Salam, mehriban tomoşaçylarym, mehriban ýaşlar, mehriban gelin gyýdylar. Täze kanalyma hoş geldiňiz. Bu kanalymy ýürete gelin gyýdylara başladym. Sebäbi türkmen il işlerini gelin gyýdylara öwrenmek isleýänlere birin öwretmegi mahul bildim. Öz bilýänlerimi özüm öwreterim, bilmeýänlerim bolsa bilýänlere barap nisip bolsa taglyk bolsa size görkezeriň. Türkmenlerde il işleriniň bir näçe görnüşi bar. Her bir ine öz gyýdyna çağalykdan öz bilýän il işlerini öwretýär. Nänem de özi lewaplam bolsa Balkana gelip Balkanyň ähli il işlerini öwrenipdir. Indi bize gyýylaryna öz bilýän ähli il işlerini öwretdi. Misal üçin jorap çoko örmek, dokma dokamak, yüň daramak, yüp egirmek, ondan başgada yaka urmak, tikin tikmek, köýündik tikmek, erki adamyň balaklaryny tikmek, neşler ýaly başgada bir näçe il işlerini nahar biş düşetmegi bize öwretdi. Gyýdy wagtlarymyz gyýylara işeňirligi, agyş etişi bilen baha berilirdi. Agyşlar edip bukça ýygnardyk. Häzirki döwürde bolsa men esasy alaja örmek bilen meşgullanýarym. Muny bolsa gaýnynamdan öwrendim. Alaja örmek kyn näl. Bileki işlere garanyny men pikirimçe aňsat. Ine men size görkezmek üçin gysgaçyk edip berdim. Ýöne aslynda bu alaja her hili ullukda, her hili renkde, her hili tapakda, 3 tapakdan te 48 tapaka çelli tapakda örülýär. Nisip bolsa gelecekde men size ähli renkde, ähli tapaklarda örülüşini Allah saglyk berse görkezmegi meýilleşdirýärin. Öňkü döwürlerde alajanyň ýüpini taýýarlamak kyn bolýan eken, goýunyň ýöňüni darap, egirip, ondan soňra boýap, soňra bolsa gatlap, iýişip, ine şey dip alaja örülýän eken. Men gelin bolup gelemde gaýnanam ýüpekden örýärdi. O döwürde ýüpek çykyp başlapdyr. Ýüpegim ilki boýap, ondan soňra gatlap, iýişip, ine şey dip alaja örýärdi. Gaýnanam pahyr ähli işlerde de, agyşda da, beleki işlerde de işine sap, gaty ökde aýaldy. Ýaşy ulaşanyna 80 ýaşdan soňra da alajany örer oturdy. Biriniň bäbägi boldy, ýa biriniň bir jaýaly, ýa maşynaly, ýa toýet ýa dip gulagyna degse derrew alajany eline alyrdy. Ýöne garrandan soňra ýüpleri gatlamak, örmek biraz kynrak bolýan, normal elbetde bolýandyr. Şoň üçin men oňa kömek edýärdim, ýüplerini gatlaşýardym. Käte bulaşan wagty köplenç meni çagyrýardy. Men düzüp goýberýärdim. Kiçik ejekanyň alajasy, kiçik daýdanyň alajasy diýip, onuň alajasyny her kim höwet etýärdi. Gaýnamyň gapdalyna şoňa kömek edip menem öwrenip gitdim. Häzir öňkü ýaly kyn nähat aňsat bazarlara barsaň, isleýän ýogylygyňda, isleýän renkinde awadan ýüpler bar. Saýlap alyp nähili renkde alaja örjek bolsaň örebermeli. Misal üçin üýdäki halyň renkine, diwardaky aboýlaryň ýa-da tütüň renkine, ýa maşyn bolsa, şo maşynyň renkine görä, misal üçin akçy maşyn bolsa akçy alajadan bir näçe başga dürlüçikleri goşup, bir ýa-da iki dürlüni goşup, ýa agyny köpräk etdiňem bolýar, adrak etdiňem bolýar. Ne şey dip menem alajany örüp, şoň ýaly wagtlarda gutlap berýärin. Alaja örüp harç edinseňizem bolar. Il işlerini harç edinmek zerur adamlar üçin aýyp däl. Il işlerini edip tassaňyz gaýtam gatykaw bolar. Kallançyk bagam örülýär ýa-da bukça bagam örülýär, her hili ullukda örülýär. Eger bukça bag gyýylara bukça bag örüljek bolsa, onlar 3-4 metr ýaly uzunrak örülýär. Oglanlara bukça bag örüljek bolsa 2 metr ýaly, ondan köpräk şeýle uzunlukda örülýär. Mehriban tomoşaçylar, täze kanalyma agza bolun. Indi aktiv atnaşyň, laýyk goýun, tesbir ýazyň, menim bilen ara gatnaşykda bolun. Tesbirlerde haýsy renkde, näçe tapakdan örülüşini
öğrenetiňiz gelýän bolsa ýazyp duruň. Isip bolsa uly höwet bilen tede görkezeriň. Inniki videolarymda görüşýänçäk hoş tag bolan.